Türkmenistan'ın paytahtında Lukmanlar we Şepagat uyalary öýme-öý aýlanyp koronavirusla adamlary kesitlerler. Olaryň goňşularyny kesilhanalarda test etmäge iberýärler we käbir ýagdaýlarda öýlere baryp test geçirýärler. Welaýatlerde bolsa howadan uçarly we ýerlerde traktorlardan antiseptikler sepilýär we munyň üçin ýylatdan pul ýygnalýar. Bu arada adatlyň habarçylary we gararsyz neşirler maglumat berýärler. Häkimetler ýurtda koronawirusyň bardygyny inkar edýän hem bolsalar ýylata rus vaksinasy bilen tanjym etmäge taýýarlyk görüp Sputnik V vaksinasyny Merkezi Aziýada ilkinji bolup hasap alýarlar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, şuňlar Aşgabatda Lukmanlar we Şepagat uyalary öýme-öý aýlanyp näsaglaryň bolup bolmazlygyny anyklarlar. Hastalaryň goňşularyna baryp poliklinikada koronavirus testinden geçmegi haýyş edýärler. Käbir ýagdaýlarda öýlerde hastalardan test üçin nusxalar alyp gidýärler. Habarçymyzyň koronavirusa test tapşyrmaly edilenleriň biriniň howpsuzlyk sebäpli adyny agzamazdan onuň kesilhana birnäçe ýylyk baranlygyny ýamamydama ýapyk bolan soň synançyklaryny bet edenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä soňra Lukmanlar koronavirusyň bolmagy guman edilen adamyň öýüne baryp muhtuna test geçiripdir. Ýama netijeleri barada habar bermendir. Şol adamyň özi ençimegdik jaň edip netijanyň negativ çykanlygyny anyklady diýip habarçymyzyň biri 20-nji ýanwarda gurrun berdi. Başga habarçymyzyň sözlerine görä Lukmanlar we Şepagat uyalary şäheriň ýaşaýyş saýlaryna baryp koronavirus anyklaýjy test üçin nusxalary alyp gidýärler. Türkmenistanyň Saglyk saklaýyş ministrligi bu çäreler barada resmi habar bermedi. Bu aralykda ýurtda antiseptikleri sepmek boýunça çäreler täzeden başlandy. Liwap vilayetinde antiseptikler an 2 uçary bilen howadan sepilýär. 20-nji ýanwarda adatlyň habarçylary Farab şäherinde onuň golaýyndaky ýylatly punktlarda we ýurdun Özbegistan bilen serhetleşýän ýerlerinde klordan tapawutly bir maddanyň howadan sepilenligini habar berdiler. Köp adamlar esasanam allergiýasy bolanlar özlerini erbet duýupdyr. Tiz kömek gullugyna ýüz tutýanlaryň sany köpelipdir. Antiseptik hökmünde haýsy maddanyň sepilenligini anyklap bolmady. Şeýlede dezinfeksiýa işini maliýeleşdirmek üçin ýylatdan pul ýygnap başladylar. Hususan da daýhan birleşiklerinde yerli büdjet edaralarynyň we karhanalarynyň işgärlerinden klorly hemiki serişdeleri satyn almak üçin ýanwar aýynyň aýlygy doly tutulup alınıpdyr. Mundan başga da Farabda ýokurdan edilen görkezme boýunça döwlet işgärlerinden antiseptikleri sepmek üçin niýetlenýän enzamyň satyn alynmagyna pul ýygnalýar. Goşundyň göwrümi karhananyň işgärleriniň sanyna görä adam başyna 30 we 70 manat aralygynda düşýär. Enzamyň bahasy 10.000 manat. Käbir edaralaryň işgärleriniň bellemegine görä satyn alynan enzamlar käte ulanmagy ýarawsyz bolup çykýar. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä antiseptikleri sepmek üçin ýyratdan pul ýygnamak çäreleri geçen ýylyň tomus aýlarynda hem geçirilipdir. Eýul aýynda Liwap vilayetinde döwlet edaralarynyň we karhanalarynyň ýolbaşçylaryna işgärlerden ýygnalan pula antiseptikleri sepmek üçin niýetlenen 16 litrlik gaby satyn almak tapşyrylypdy. Bu gap arka asylyar we el bilen işledilýär. Şuňlar antiseptikleri tepmek we pürkmek çäresi Türkmenistanyň Mary vilayetinde hem giň derejede geçirilýär. Türkmen News gararsyz neşriniň habaryna görä, Marynyň köçelerinde traktorlar ýollary klorly serişdeler bilen suwarýarlar. Şäheriň daşynda bolsa dezinfeksiýa serişdeleri howadan sepilýär. Traktorlar Marynyň merkezi köçelerinde giýje hereket edýärler. Şäheriň eteklerinde antiseptikleri howadan sepmek işi üçin an 2 kysymly uçarlar ulanylýar. Neşir ýurdun Owenstan bilen serhet ýakatywetlerinde dezinfeksiýa serişdelerini howadan dik uçar arkaly sepilýänligini habar berýär. Türkmenistanda antiseptikleri howadan sepmek işi geçen ýylyň tomusunda hem ençimede geçirilipdi. 16-njy ýylda adatlyň habarçysy Odolky giýje Aşgabatda howadan klorly serişde sepilip käbir ýaşaýjylarda allergiki täsir galdyranlygyny habar beripdi. Awgust aýynyň başynda Gurban bayramynda Türkmenistanyň Balkan vilayetinde howadan dezinfeksiýa edilipdi. Ýurt geňişliginde koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän Türkmenistanyň ýarym resmi habar çeşmeleri de howadan antiseptikleriň sepilýänligini habar berdi. 15-nji ýylda ýarym resmi online neşri Orient an 2 ýeňil motorly uçarlaryň Balkan vilayetiniň serket ýakalarynda we Türkmenbaşy we Balkanawa şäherleriniň töwereginde dezinfeksiýa pürkýänligini habar berdi. We şoňa meňzeş çäreleriň Mary we Liwap vilayetleriniň serket ýakalarynda hem geçirilendigini we ýene de dowam etjekdigini ma'lum edipdi. Pürkmek 2 belentlikde amalaşarlar. Owalaryň golaýyndaky ýerleri we awtolog ýollaryny dezinfeksiýa etmek üçin an 2 uçary ýerden 20 metr ýokarda uçýar we klor ergini bilen aerozol garyndasyny galdyrýar.
50-60 metr beýiklikden biplan patogen mikroorganizmleri ýok etmek üçin dezinfeksiýa sepýär diýip, aryan kiçi uçarlardan başga da dezinfeksiýany sepmek üçin awtologlaryň ulanylýanlygyny habar berdi. Ondan öň iýun aýynda zatlyň habarçylary ýurdun İran bilen serhedinde Köpetağ eteginde uçardan himiki maddalaryň sepilmeginiň haýwanlaryň köpçülikliğin gyrylmagyna sebäp bolandygyny habar berdi. Mart evtine Aşgabatdan barlagçylar geldi. Olar etraplaryň ählisini barlyg geçirmäge başlady diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Ýöne bu barlygyň korrupsiýaga garşy göreş üçin näle her ýylyň başyna para pul almak üçin geçirilýänligi, barlyg döwrüne käbir haritlaryň söwdasynyň gagtlaýyn kadalaşýanlygy aýdylýar. Gelin barlagçylar Türkmenistan dartlary baş döwlet gurulunyň işgärleri bolup, olar şu gün 4 adamdan ibaret toparlar bilen Mary we Bayramaly etraplarynyň ýangýy çuýulýan stansiýalaryna aýlanyp, benziniň dogry-dürüst guýulup guýulmaýanlygyny barladylar diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň ýangýy çuýulýan stansiýalardaky ýagdaý umuman açykdyr bolup, bu edara işe girmek üçin berilýän paranyň möçörüniň ýyl-ýyldan ýokurlanşy barada dürli maglumatlar bar. Azatlygyň Mart ýetindäki çeşmeleriniň bir agzdan näňäli tasdiklamagyna görä, bu sebäpde Sapar Muratniýahowyň prezidentlik eden ýyllaryndan bäri dogry-dürüst ýangýy çuýan ýeki stansiýanyň hem ýokdugyny tasdiklemekçi bilýär. Barlagçylaryň barlan ýangýy stansiýalarynyň ählisini benziniň kim guýulýanlygy ýüze çykaryldy diýip habarçy ýangýy stansiýasyny işleýän adamlara sargylanyp aýtdy. Jurnalda karşılanan benzinin möçöri ýagylgy. Onu sisterna boçkada galan benzin bilen ölçediler. Olaryň aýlanyp ölçeýän zapravkalarynyň ählisini benzinin kim guýulýanlygy belli boldugy dogry ýarýal edip düzeltdiler diýip ýanyş guýucu stansiýalaryň biriniň başlygy Azatlygyň habarçysyna bolan işi gurrun berdi. Onun sözlerine göre barlagçylar entek ulu başlyklary bilen gürleşjekdiklaryny aýdyp nobatdaky barlygy geçirjek ýerlerine gitdiler. Bir hiç bir jekden täzelikde biz bu hili barlaglary her ýylyň başynda görýär. Bular pul soýmagy, biz talymagy gelýärler diýip ýanyç stansiýasynyň ýolbaşçysy gürrüňini dowam etdirdi. Olar her ýyl duýdurman gelip biziň ýanyňyzy kim guýýanlygymyzy ýüze çykarýarlar. Emma barlyk işlerini deýinip ýyllaryna giden güni biz olaryň dogry guýarýal edip düzeden 3-4 güni ýene az guýarýal edip düzedýär. Sebäbi biz soňundan olara beren pullarymyzy ödemeli bolýar diýip Azatlyk bilen anonimlik şertine gurulşan resmi aýtdy. Geçirilýän barlyklaryň ýene bir netijesi bolsa, kemçilik tapylan işgärleri işden osatmak we olaryň ýerine täze işgär almak bilen bagly. Bular her zapravkadan bir-iki işgärden bahana tapıp olary işden çykarmaly diýerler. Ol işgärleriň ýerine bolsa ýene köpräk para beren adamlary iş alýarlar diýip Maret raýonyna bir ýangýy stansiýasynyň başlygy Azatlyga gurrun berdi. Aşgabatdan gelen barlagçylaryň marda diňe döwlet ýeçiligindäki ýangýy stansiýalaryny barlanlary bilen hem oňmanlygy habar berilýär. Türkmenistan dartlary bu gedek telekeçilerin guran husus dükanlaryna hem aýlandy. Olar dükanlaryň meýdanyny, uzunlygyny, iýinni we boýuny ölçäp, ýa uzun, ýa gysga diýip dürli bahana tapyp dükanyňa mehur urjak diýip haýbat atdylar. Bu haýbatyň arkasynda hem uly möçberde para almak niýeti bar diýip Azatlyga ogşan maglumat aýdylýar. Şol wagtda Mart ýetine Aşgabatdan ýeberilen barlagçylar bilen baglykda döwlet dükanlaryna çigit ýagy peýda boldy. Häzir kim gelip çigit ýag satyn alsa, adatça onun ýany bilen berilýän başga haritlary almasaňam bolýar diýip dükan satyjylary aýtdylar. Adam başyna 16 manatdan 1 litr ýag berilýär. Satyjylar ýene geliberin, çigit ýagy bar diýerler diýip habar çaýtdy. Şeýle de geçen hepde döwlet dükanlaryna 30 manatdan bahalanan banan şu gün her adama 1 kilodan 10 manatdan satyldy. Ýani bilen plastik bedre ýa taňyr almaly diýip aýtman satýarlar diýip Azatlyga ogşan maglumatlarda aýdylýar. Ýene bir täzelik bolsa un söwdasy bilen bagly. Un her hozalygy adam sanyna teretmezden 10 kilodan berilýär.
Ýagny hojulukda 5 adam bar bolsa 25 kilo däli 10 kilo un berilýär. Kilosy 1 manatdan diýip habarça etdi. Şeker adam başyna yarım kilodan we 6 manatdan satylýar. Çörek adam başyna 2den satylýar. Ödem mundan odal bir yarım manattan satılan çörekler şuun 1 manattan ve 50 tengeden satıldı. Yönü adamlar bu ýagdaýyň diňe barlagçylar gidiýänçe dowam etjekdigini gowgulýarlar. Barlagçylar haçan gitse şol gün ýene öňkü günüme bolar. Käşkäş edip barlyk geçirilenden soň ady önümleri şuun kyýaly ýaşaýan ýerinden kepilnama sorulman satylsa bolmaýarmy diýip azatlyk bilen gurlaşan adamlar aýtdylar. Polisiýa ýokary klas okuwçylaryň telefonlaryny ýygnady. 18-nji ýanwar güni paýtagtyň 15-nji orta mektebiniň 10-njy 11-nji synap okuwçylary garaşylmadyk bir waka şaýat boldy. Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawynyň polisiýa işgärleri ýokary klaslara aýlanyp mektebe telefon getiren okuwçylaryň telefonlaryny ýygnap aldy. Aradan 2 gün geçenden soň bir näçe ýanata henizem öz şaglarynyň telefonlaryny polisiýadan izini alyp bilmeýänliklerini aýdýar. Polisiýa ýöneköý telefonlary şol gün izini gaýtaryp berdi. Ýöne okuwçylardan ýygnalan smart telefonlary öz ýanlary bilen alyp gitdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Aşgabatlyk habarçynyň sözlerine görä duşanbe güni mektepde 3-nji sapak dowam edýän wagty polisiýa uniformaly bir aýal adam klaslara girip ogluny gyzy tapawdy ýok. Okuwçylaryň ählisiniň ýeke-ýekeden sumkalaryny barlap başlaýar. Ol kitaplaryň sahypalaryny barlaýar. Telefonda okuwçylaryň telefonlaryny ýygnap alýar. Polisiýa az salymdan adaty telefonlary eýelerine gaýtaryp berýär. Diňe smart telefonlary saklap galýar. Ýöne bellemeli ýeri foto we video ýazgy etmäge ukypsy telefonlary ýygyna okuwçylara gaýtaryp berdiler diýip wakadan habarly bir Aşgabatly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Kimne akylly telefon bar bolsa olary ýygnap alyp gitdiler diýip ol sözüne goşdy. Halkara hukuk goruýjy toparlar Türkmen hökümetini maglumaty berip gödäwçilikde tanqid edýärler. Akylly telefonlar ulanjylara beýleki mümkinçilikler bilen bir hatarda internete baglanmagy, şeýle-de isleg bildirýän raýatlary ýurtda dowam edýän uguşdan tutma senzuranyň daşyna çykmaga ruhsat berýär. Galabersede smart telefon ulanıcıynyň töwereginde bolup geçýän wakalary ýazgy etmegine, onuň maglumatlary birek bilen paýlaşmagyna mümkinçilik berýär. Ýöne paýtagtyň 15-nji mektebine ýokary klas okuwçylardan akylly telefonlaryň polisiýa tarapyndan ýygnalyp alynmagynyň sebäpleri aýdylmaýar. Polisiýa işgäri okuwçylardan ýygnalan telefonlaryň Bagtyarlyk etrap polisiýa bölüminiň kämillik ýaşyna ýetmedikler işi baradaky bölümçesine öýlen saat 4-den soň izine gaýtarylyp beriljekdigini aýdýar. Bu bölümçe Aşgabatda döwlet sirkiniň golaýyna ýerleşýär. Ýokary klaslarda okuyan çağlarynyň akylly telefonlary ellerinden alynan enatalar telefonlaryny izine almak üçin Bagtyarlyk etrawynyň polisiýa bölümine barýar. Ýöne telefonlaryny izine gaýtaryp alyp bilmeýärler. Biz şol gün 18-nji ýanwarda bellenen wagtda polisiýa bölümine bardyk. Ýöne bölümne oturan Zenan maşgala bizi ertir mektepde uly ýygnak boljakdygyny, şonda 100 manat jerime töläp telefonlary izine gaýtaryp alyp biljekdigimizi aýtdy diýip bir enata Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Häzir telefonlar izine berilmez diýip polisiýa bölümindäki aýal aýdypdyr. Habarçy bilen atlandyrylmazlyk şertine gurrundaş bolan bir polisiýa işgäri ýokary klas okuwçylaryň smart telefonlaryny ýygnap almak işleriniň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň tawşyrygy bilen ýerine ýetirilendigini aýtdy. Anonim polisiýa işgäri telefonlaryň ýadyna maglumatlary, şol tany videolary we suratlary barlamagyň maksat edinilýändigini sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä häkimetler ýygnalan akylly telefonlarda haýsy saýtlara girilendigini hem barlaýar. 20-nji ýanwarda Azatlygyň habarçysy bu waka barada goşmaça maglumat berdi. Onuň sözlerine görä çarşanbe güni ýerden 8:45 töwereklerini enatalar çağlarynyň telefonlaryny polisiýadan izine gaýtaryp almak üçin Bagtyarlyk etrap polisiýa bölüminiň kämillik ýaşyna ýetmedikler işi barada bölümçesiniň öňüne ýüşdiler. Olar 10:35-ni garaşdylar, soňra polisiýa bölümçesiniň başlygyna jaň etdiler. Ol öýlen saat 3-den soň geljekdigini aýtdy.
öýlen näme diýer görür süýp bir enata aýtdy. Günüň ikinji ýarymyna habarçy bilen gürrüňdeş bolan beýleki bir enata özüniň 51 manat möçberini jerime töläp çagatynyň telefonuny polisiýadan ýygyna gaýtaryp alanyny aýtdy. Adatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä bu jerime Aşgabatyň Bagtyarlyk etrap maliýe we ykdysadyýet bölümine administrativ jerime hökmüne hasap alınıpdyr. Türkmen mekteplerine okuwçylary we mugallimlere mektebe telefon getirmelik barada wagtal duýduruş berilýär. Bu gadagançylyk ýokary hujaýlarynyň studentlerine de degişli bolýar.